Yılgırcakmayın. Fauna şeyli var. Alo Mirdan. Havaylar. Sen nerede? Men bir zat ötküşük esim gelýän. Bilýän, ötküşük bir zat esim gelýän. Aha. Bolly aylar al. Edil 40 min yetgen. Bolýar. Restoran şahili salam. Hava. Chateaubriand bar. Täze ütköşük burdan. Nime var da oncum? Towşan var, ene gögönümler bilen tam gidediler, bir ütköşüjek bir yumuşacık bağış nakar diýilýär. Ondan bir porsiýa şaýna. Hava. Bolly. Goni 40 minutdan gelýän arkaň. Öňe wagt gidýäňdimi? Arkaň gelýän 40 minutdan. O Mirdan. Yok Mirdan, men dastavka esim gelenok. Ogurlap gel. Assalamu alaykum. Gowmana. Am ýa bir ütköşük wagt sakal etdik de. Chateaubriand bilen Towşan. O näçe manap bolly? Ine çay körpä. Skit bamy? Neme? Bizim şahil restoranymyzda gelip wagt gitsen gene dastavka we gaýratsan 20 motor mardan düşüp.